Hany berekella, eziz adamlar, hormatly myhmanlar, dabaramyz şatlyk, şowhuna beslenýär. Elbetde hemmäňiz şaýat bolşuňyz ýaly, Amangeldiniň döwlet ojagynyň bosagasyndan basaňyzda toýlar gutly bolsun, toýlar toýlaşsyn ýaly sözler bilen ýüzleşmekleriňizi, şatlanmaklaryňyzy arzuw edýärin. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen size etjek haýyşym, Görjekleriňiz toý bolsun-a! Barjaklaryňyz toý bolsun! Aýdym-sazly dünýämde durjaklaryňyz toý bolsun! Ýürek arzuwdan doly, arzuwlarymyz joşup dur. Şeýle ajap arzuwlar uçup gitsin ummaga. Çünki bu toý gününde hakymyz ýok dymmaga. Her bir ynsan howlusynda köşük ýaly öý bolsun! Şeýle öýleň içinde, desterhanlaň başynda toý üstüne toý bolsana. Dürli-dümen tagamdan dolup dursun tabaklar. Her bir ynsan howlusynda goý kän bolsun bäbekler. Ogul ýerinde ogul bolsun, gyz ýerinde gyz bolsun. Ogullarymyz gaýratly, gyzlarymyz uz bolsun. Her bir türkmen ojagynda toý üstüne toý bolsun. Ajap mährem eneler şatlanarlar edaly lowurdasyn. On çagaň gahrymanlyk medaly egilmesin hiç haçan. Dik ýöresin gojalar 70, 80 nirede. Kän ýaşasyn ejeler. Barjaklaryňyz toý bolsun-a! Durjaklaryňyz toý bolsun! Aýdym-saz dünýämde görejekleriňiz toý bolsun! Eziz adamlar, hormatly myhmanlar, ähliňiziň döwlet ojagyňyzda toýlar bolsun! Ogul öýerip, gyz çykarmak, şular ýaly doglan gün, elbetde, ýaş toýy ýaly toýlary toýlamak ähliňize miýesser etsin diýip, elbetde, Mahmal owazly bagşymyz Parlak ýyldyzymyz Täşli Tölegenowa ajaýyp aýdym-sazlar bilen dowam edýär, dowam edýäris. Ählijämiz diňläp lezzet alýas. Baş üstüne. Çölde gezen ak jerenler Eý çölde gezen ak jerenler Alyp sabry kararym Dagly daşa çekebilmez Meniň çeken jebrimi jebrimi Haý eýsem seniň ýüz bermän gezip ýörşüň dogrymy Öten agşam düýşümde gördüm akja ýarymy Haý Haý Eý, ýol ýörän kerwenlere, Eý, ýol ýörän kerwenler, Gapyl ýerde ýatmaýar, Keýik atýan mergenler, Şem gelmese atmaýar, atmaýar. Haý, üstümdäki agyr ýükler meň üstümden ötmeýär. Öten agşam düýşümde gördüm akja ýarymy. Haý! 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 Aý yşk gadyryn näbilsin, yşk başyna düşmeýen-eý. Yşk gadyryn näbilsin, öz başyndan ötmeýen-eý, ötmeýen gel. Aý ýüreginde arman galar. Aşygyna duşmaýan eý, Öten agşam düýşümde gördüm akja ýarymy, Ýarymy gel. Eý, egnindäki gyzyl keten, Eý, egnindäki gyzyl keten öwşün atýar göýä şapak, Hiç mydarym galmady diýenim saman kepek, gel kepek. Heý, pagta ýaly akja bolsaň menem bir gara ýüpek. Öten agşam düýşümde gördüm akja ýarymy. Heý!